Salam mehribanlar. Aqgöl Husus Kärhanasy diňe Lewat vilayatynyň ýaşaýjylary üçin aksiýa gödürilýär. Bu aksiýa vilayatymyzyň dürli ýaşdaky raýatlary gatnaşyp, dürli sowgatlara munasip bolup bilerler. Elbetde bilşiňiz ýaly biz bir ýa-biziň iýleşdirmediň bir näçesi Aqgöl Husus Kärhanasynyň öňürýän ýeti şeýlede boz içkileriniň utuşly gapaklaryndan bir näçe sowgatlara munasip boldular. Yok, esas sowgatlar size bärde garaşýar. Ýagny olar owadanjy, akjy, 2 sany aftulu. Lewat vilayatynyň Esenlik sowdany okudundan utuşly ýeti şeýlede boz içkilerini satyn alyp bilersiňiz. Nesibeňizden çykan sowgatlar almak üçin bolsa, ekranyňyzda görýän beliňizde jaň edip bilersiňiz. Ekliňizde Esenlik hemra bolsun.